Inşallahul aziz bul mejlisimizde muhtasaran silsileýi Sireti Resulullah we taryhy Islamyň on dokuzynjy bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Allah Taala hemmelerimize seý tarykada eşitmeklige we kalplarymyzda mahfuz saklap amal etmeklige towfyk we hidaýat nasyp etsin. Elhamdülillah öz sewer paýgamberimiz munji alemi beşeriýet sizu bizleriň dünýä we ahyretde gamharu difagerimiz şefaatçymyz atamyzdan, enemizden, aýalymyzdan we söwer perzentlerimizden, doganlarymyzdan, inagalarymyzdan, kowmu, garyndaşu, kabylalarymyzdan hemmesinden görä bizleri zyýadarak ýahşy görýän, bizleriň gamymyz üçin gijeler ýatman aglan, Bizleri din-u imana muşerref etmeklik üçin mübarek dişlerini döwdüren, mübarek çekgelerini, maňlaýlaryny Günden göre ýagtylykrak, Aýdan göre hopsuratrak çehrelerini gyzyl gana boýan Taifyň meýdanlarynda injiklerini zahmy edip mübarek keluşlaryny gana dolduran Ukkazu Zulmajazyň bazarlarynda duşmanlardan daş-u keseklerini iýip Allah Taalanyň kelimesini belent eden insaniýeti kamýaplyga we haka tarap dini islama tarap dawat beren Bedriň meýdanynda 313 13 söwer sahabasy bilen 1000 nefer duşmany hudalar, duşmany resullar bilen mukabele edip şehit beren we Uhudyň meýdanynda 750 nefer hem diwaly bilen 2000 nefer we 3000 nefer zalim we serkeş duşmany hudalaryň mukabelasynda Islam we Kur'andan Ummaty muslimeden dinden difa eden Peygamberimiz we Gazwe-i Handekde 1500 sahabasy bilen 5000 düşmany dinleriň mukabelasynda istikamat edip, hulasa Kançaha gazawatlarda we kançaha seriýelerde öz ganyny, öz sahabasynyň ganyny döküp, öz jewan sahabalaryny şehit berip, moýsefit sahabalaryny zahmy we şehit berip, anwa we aksam teklif we zahamatlaryny berdaşt edip, Islamyň daragtyna Öz ganlary bilen, gözüniň ýaşlary bilen, maňlaýynyň derleri bilen köp beren Pygamberimiz ki, olaryň ganlary we gözüniň ýaşlarynyň tawassuty bilen Islamyň daragty önüp we ösüp, onuň şahalary dünýäniň her künji-kenarasyna ýaýrap, Takryban on 500 ýyldan bäri häläçe ol daragt guryman, Asluha sabitun we faruha fis-sama, onuň asly ta ýedi gat ýere çenlin rişe alyp, onuň ýokarsy Sedretul Muntahaga ýetişip duran, Allah Tagalanyň arşy Alaý Illinge ýetişip duran bir ketdeken daragt mahbub paýgamberimiz ekip gitdi we onuň miweleri bu gün bizlere nesip bolup dur. Kuran, mesjit, medrese, ulama, tulaba, namaz, roza, zekat, hac, ahlak, muamilat, muaşerat, her now'i syfaty kamaliýe we her now'i kamýaplyklaryň miwelerini Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bul islamyň daragtynyň tawassuty bilen bizlere pişedip gitdi. Şul söwer paýgamberimiziň syrat-u sawanihlerini eşidip, Olaryň gören teklif-u zähmetlerini ýatlarymyzda saklap, bizler hem şol Pygamberimiziň tarykasynda we uswe-i hasenesinde zindelik etsek, bahaýr inşaallahul aziz, dünýäde hem kamýaplyk bar we ahyretde hem bahaýr, bul dünýäde-hä olary görüp bilmedik, duşup bilmedik we olar bilen bile barabar Yslamdan difa edişip bilmedik, olaryň emrinde tahti fermanynda baýragynyň aşagynda gan döküp bilmedik, jan berip bilmedik, sahabalar şekilli jannisarlyk we fidakarlyk görkezip bilmedik, olaryň didaryndan binesip bolduk. Amma huş edeli, dua edeli, yhlas edeli ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek dinini, mübarek sünnetini, Mübarek şeriatyny bu gün mähkem tutup, olaryň syrat-u zindeginamalaryny eşidip, olaryň tarykalaryndan we ýollaryndan ýörip, bahaýr dünýäde hem kamyýap bolup, ahyretde olaryň şefaatyny we didaryny nesip etjek bolup hemmelerimiz köşüş etmeli. Allah Taala hemmelerimize nesip etsin. Amin diýiň bu awazy bilen. Aziz muhlis kowumlar, Öňki juma gün huzurlaryňyzda beýan bolupdy. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Gary Herada kança wagtlap etikafa oturandan soň göşenişinlik edip Allah Taalanyň ibadatyna zikru fikirge meşgul bolandan soň we ýaşlary 40 ýaşa ýetip hurra bolandan soň Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam geldiler we Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge Safa bilen Merwäniň ortasynda göründiler. Ondan soň pygamberlerimiz gelip gujakladylar. Ikra ya Muhammed diýdiler. Üç mertebe gysyp soň goýberdiler. Üçlenji mertebe Sure-i Kalamyň, Sure-i Alakyň Bäş aýatyny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge okyp talim berdiler. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge bir rowaýatda gelýär, şol öňki sapar gelen tyllasynda şol Gary Hiranyň işiginden bir işigini şonuň agzyndan aýaklary bilen Hazreti Jibril salatu we bir depdi we ondan bir suw jary boldy, çeşme jary boldy. We soň taharet etdiler. Pygamberlerimiz aýtdylar, siz hem şöyle taharet ediň. Pygamberlerimizem şöyle täret etdiler. Soň namazyň tarykalaryny aýdyp berip, iki rekat namaz imam bolup, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Jibril salatu we selam okyp berdiler. We soň aýtdylar, mana şu tertipde täret ediň, mana şu tertipde namaz okyň, namaz okymaklyk we täret etmekligiň tarykasyny aýdyp berip, we bäş aýaty Kurany Şerifde hem nazil edip, Hazreti Jibril salatu we selam gaýyp boldular. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge Kurany Şerifiň nuzulynyň köp bir täsiri geldi. Men öňki juma gün huzurlaryňyzda beýan etdim ki, Kurany Şerifiň eseri nihaýet zyýat. Allah Taala aýtýar: "Law anzalna hazal Kur'ana ala jebelin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah." Eger biz şul Kurany daglara nazyl etsekdi, ketde-ketde daglara, eger Allah Taala aýtýar, meselem bizleriň mantykamyzda Salaňyň ketdeken dagy bar ki, asmana ýetip dur. Şu rakam daglara eger biz Kuranyň aýatyny nazyl etsekdi, daglar göterip bilmän, gorkup, para-para bolup tozup giderdi diýýär. Allahu Ekber diýiň bu bilen. Ve tilkel amsalu nadribuha linnasi leallehum yetefekkerun. Allah Taala aýtýar, bu misallary biz insanlara beýan etýäris ta ki insanlar pikir eder ýana. Ey insanlar, sizlere näme boldy ki aýeti Kur'an sizlere täsir eden ýok. Hadisi Resulullah sizlere täsir eden ýok. Bar bar eşitýärsiňiz, lekin amal edeňiz ýok. Kur'anyň ahkamatlary sizleriň zindegiňizde pyýada bolan ýok. Sizleriň kalbyňyza Kur'an näme üçin täsir eden ýok? Allah Taala aýtýar, meniň Kur'anym eger daglara nazyl etsem, daglar menden gorkup para-para bolup giderdi. Lekin sizleriň ýürekleriňize meniň gorkym gelen ýok. Sizlerde amal peýda bolan ýok. Sizlerge itaat peýda bolan ýok. Näme boldy sizlere diýer Allah Taala. Eger şunça insanyň özi kasiýul kalp bolan bolsa, onda ol insan Allah Taalanyň rahmetinden uzak düşüp, bul dünýäde hem halaketu, nakamlygu, tabalygu, berbalygu, betnamlyga giriftar bolup, Kyýamat gününde jähennemiň ody bilen onuň ýüregi eridilmeli. Ol daş bolan ýürekler jähennemde soň eridilmeli. Jähennemde gurşun ýanak bolup erimeli. Jähennemde soň onuň özi titrap aglamaly. Bul dünýäde Kuran oňa täsir etmänti. Bul dünýäde Kurany ýüregiň kalby bilen eşitmänti. Bul dünýäde Kuranyň tablyg-u takrirlerini daşary çykandan soň ýeňsesine taşlanty. Kyýamat gününde ol müjrimler Allah Tagalanyň özi jähennemiň oduna gurşun şekilde eritmeli we aýtmaly ki, ol ýüregiň ki dünýäde meniň Kuranyma erimänti, meniň mahbub pygamberimiň hadysine erimänti, indi jähennemde erişini gör. Ol süňkleriň, ol peýleriň, ol göçleriň, ol kuwwat-u takatlaryň ki Kuranyň hylafyna istimal bolupdy. Bu gün meniň erilişimi gör diýmeli Allah Taala. Şu rakam bir ot ýakmaly ki, Narullahil mukada, allati tattali'u alal afida, innaha aleyhim mu'sadatun fi amadin mumaddada. Allah Taala soň o ýerde lekin ýürekler eritmeli, amma gurşun ýaly ýürekler erimeli. Gözlerden derýa ýanak ýaşlar akmaly lekin täsir etmiyor. Hiç netije bermiyor. Kamyýaplyk ýok, nakamlyk, şu rakam garaňky zyndanlara gabalmaly, şu rakam hatarnak perişdeleriň eline giriftar bolmaly ki, olarda rahym ýok soň. Olar aglaberseň aýtmaly ki, dünýäde näçe aglamadyň? Dünýäde elem ýatikum nezir. Haýa, seniň mesjid-u kowmuňa alym gelmänsiňmi? Pygamberiň Kur'an u hadisi gelmänsiňmi? Eşitmänsiňmi? Şu bile näçe aglamadyň? Şu bile näçe amal etmediň? Elem ýatikum nezir. Soň müjrimler aýtmaly ki, kalu bela kad jaana nezirun. Aglap eňräp aýtmaly gözlerinden ýaş ederek gan akmaly. Aýtmaly ki, bela beli mesjidimizde tablygam aýdylýardy. Kur'anam beýan bolýardy. Hadysam beýan edilýärdi. Kad jaana nezirun fekezzebna. Bizler daşary çykandan soň yşanmadyk şoňa. Amal etmedik şoňa. Itaat etmedik şoňa. Fekezzebna we kulna ma nazzallahu min şeý. Bizler aýtdyk ki Allah Taala hiç zat nazyl eden ýokdur, bular bir ýalaýy gepdir diýip güman etdik. In antum illa fi zalalin kebir. Belki bizler Kur'an we hadisin dawetgerlerine, paýgamber we paýgamberiň waryslaryna aýtýarsyňyz ki sizler bir zahyran gümralykda, eý näme diýseňiz diýip ýörsüňiz dena aýdyp ýörsüňiz dena. Belki olaryň özlerini melamat etýärsiň. Özlerini ittihamat etýärsiň. Özleriniň ýüzünden dusyýa gurşuýarsyk diýip özleri o ýerde ykrar etmeli we aglamalylar. Allah Taala ol musibatlardan nejat bersin. Amin diýiň bawazy beriň. Ve kalu lev kunna nesma'u Soň o sillesinde ol müjrimler ki dünýäde Kur'an we hadise gulak asan ýokdular. Kur'an we hadise amal eden ýokdular. Pygamberlerimiziň uswe-i hasenesi hasenelerini eşitýärdiler. Pygamberlerimiziň ahlaklaryny eşitýärdiler. Pygamberlerimiziň kirdar-u guftarlaryny eşitýärdiler. Amma pygamberiň tarykasyny goýup hut sarany zindelik etýärdiler. Hut sarany raftar etýärdiler. Olar aýtmaly ki, Lew kunna nesmau. Ökünden ol azaplary görenden soň aýtmaly ki, kaşki eşitsek eken dünýäde. Kalbyň ýüregi bilen eşitsek ekeni. Kaşki amal etsek ekeni. Lew kunna nesmau aw naqilu ma kunna fi ashabis sair. Eger eşidip amal edasakdy bu gün bizler bul ýalkym urup duran, ýaltyldap duran, çoglary joş urup duran oda bizler girmezdik diýip aglamalylar kyýamat gününde. Fa'tarafu bi zenbihim. Allah Taala ki soň günasyny ikrar etmeli o ýerde müjrimler. Hey bizler dünýäde eşitdik de lekin amal etmedik. Günasyny ikrar etmeli. Soň perişdeler aýtmaly ki, Fasuhkan li ashabis sair. Indi sizler dünýäde eşidipsiňiz. Alym barypdy. Pygamberiň Kur'an we hadisi, pygamberiň sirat-u sawanihi, pygamberiň ahlaky, pygamberiň tawazugy, pygamberiň kirdar-u guftar-u raftarly sizlerge gün ýanak wazehdi beýan bolanty. Sizler amal etmediňler. Fasuhkan çekiň indi azaby bu ýerde. Fasuhkan li ashabis sair. Eý cehennemiň eýeleri, çekiň bu gün azaby diýmeli. Allah Taala nejat bersin hemmelerimize. Amin diýiň bawazy bilen. Şol jihetden aziz kowumlarym, aziz moýsefitler, aziz jawan nowjawanlar, gep syrf eşitip goýmaklykda däl. Eşitmeklik bilen kamýaplyk ýok. Ta wagty ki amal bolmasa. Ha, kadam ba kadam paýgamberlerimiziň yzyna ereşmesek, zahir we batynlarymyzy paýgamberlerimiziň tarykalaryna barabarlamasak, dünýäde hem bizler nakam, dünýäde hem bizler betnam, dünýäde hem bizler rusyýa we ahyretde hem. Allah Taala bizlere kadam ba kadam paýgamberlerimiziň mübarek sünnetlerini eşitmeklige We ony eşidenden soň ýatlarymyzda saklap amal etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýiň bawazy bilen. We bul bir ketdeken hüjjet. Allah Taalanyň mukaddes öýünde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mirasy ki minber, munuň üstünde Kur'an we hadyslar beýan bolup dursa, muňa bizler amal etmesek, kyýamat gün bizleriň üstümize şunuň özi ketdeken hüjjet. Kur'an bizleriň mukabylymyzda şikaýat etsin Allah Taalanyň huzurynda. Meni öz mukaddes öýüňde Resulullanyň minberinde durup eşitdiler, amma amal etmediler diýmeli Allah Taalanyň huzurynda aýtmaly. Kur'an wagty ki bizlere dawagar bolsa, Kur'an bizleriň mukabylymyzda Allah Taalanyň huzurynda şikaýat etse, soň bizler kamýap bolup bilerismi? Şol jihetden Hudaý nahasda Kur'any naraz etmeli däl. Aýaty Kur'anlary naraz etmeli däl. Resulullanyň minberinden Aýdylan waaz-u-nesihatlary ýatlarda saklamaly, oňa amal etjek bolmaly, şeýtanyň aýdanyna gitmeli däl, nebsiň aýdanyna gitmeli däl, haý-u-hawasyň aýdanyna gitmeli däl. Nebs ynsany halak etýär, şeýtan ynsany tabalyga tarap dawat berýär. Şol jähetden Kuran-u-hadysy özüňe rahnama tutmaly, şeýtan-u nebsden hidaýat-u-rahnamalyk almaly däl, ki hakykatda zelalat-u nakamlyk onuň özi. Allah Taala hemmelerimize hidaýat bersin. Amin diýiň bawazy bilen. Wagty ki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem maksat gep şu ýerden çykyp gitdi ki Pygamberlerimize wagty ki 5 aýaty Kur'an nazyl boldy. Ba wujudi ki Pygamberlerimiz sersapa takwasylar. We Pygamberlerimiz bir ýagşy şahsyýetdiler. Pygamberlerimiz köp bir hawsalaly, ýüregi açyk, köp bir hawsalasy känti, sabyrly, tahammully insansylar. Lekin Kuran şunça täsir etdi ki, Hazreti Jibril salatu vesselamyň gelip görünmekligi, amma Hazreti Jibril salatu vesselam rowaýatlarda gelýär köp ýagşy suratda göründi. Gözlerine sürme urlan, olaryň saçlary ýaglandan we şu rakam bir howpsurat bolup geldiler, amma olaryň kowarasy nihaýat ketdekenti, aýagy Safa bilen Merwäniň ortasyndaky derede we kellesi asmanlara ýetip durdy. We onuň perekleri jahany tutup durdy. Şul andaza bir ketbeken kowara bilen göründi. Şol jähetden bularyň bul kowarasynyň heýbeti we Kurany Şerifiň nuzulynyň täsiri paýgamberlerimize şunça äser etdiler ki, paýgamberlerimiz elleri, aýaklary, hatda şanasynyň şersdäki peýleri we göçleri lapyrdap bökmäne başlady. Pygamberlerimiziň hemme endamlaryna lerze geldi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ýykylyp sürçüp öýlerine geldiler we gelen ugra işikden aýtdylar ki, Zammiluni, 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 meniň üstüme kempel büräň, meniň üstüme körpe büräň, meniň üstümi ýapyň, men üşdürip barýaryn, men daldyrap barýaryn diýip şo diýip gygyryp pygamberlerimiz öýlerine geldiler. Wagty ki pygamberlerimiz diwara girip özlerini taşladylar. Hazreti Hadije radıyallahu taala anha söwer aýallar çapalap öňünden çykyp, bulary getirip ýatyryp, üstlerine körpäni kempelleri bürap berdiler. We soň soradylar, näme boldy size? Soň halatlaryny aýdyp berdi. Men gorkuýaryn halak bolarmyka diýip. Soň Hazreti Hadije radıyallahu taala tesella berdiler ki, Kella, hergiz siz halak bolmaýarsyňyz. Abşir ya Muhammed. Siz beşaret hasyl ediň, men size men size beşaret berýärin. We men size sönjülýärin ki siz Allah Taalanyň pygamberi bolarsyňyz diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Size Allah Taalanyň perişdesi gelipdir diýdi. Size Allah Taalanyň Kurany gelipdir. Siz warhata bolmaň, gorkmaň diýip söwer aýallar tesella berdiler. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge aýtdylar ki sizde ýagşy-ýagşy sypatlar bar. Öten juma gün huzurlaryňyzda beýan boldy. Şul sypatlar sizde bolup dursa, her bir insanda şul ýagşy sypatlar tapylsa, ol dünýäde hem nakam bolmaýar, ahyretde hem nakam bolmaýar. Bu diýip tesella berenden soň, Pygamberlerimiz azrak kemperiň aşagynda ýatdylar. Soň birnäçe bedenleri aram boldy. Endamlarynyň daldyramasy gitdi. We soň Pygamberlerimiz ýatyryp goýup, Hazreti Hadije razyýallahu taala anha bularyň bir ata dogan emekileri bardy, onuň adyna Waraka ibn Nawful diýerdi. We bul şol zamany jahiliýetde araplaryň özi butperestlige mubtala bolup, araplaryň içinde. Fesad-u fitneler berpa bolup, anwa-u aksam fysk-u fujurlyklar tapylandan soň, bul hem bir özüni bir göşä tartyp, Hezreti Isa aleýhissalatu wessalamyň dinine iman getirip, bularynyň özi Töwrat we Injillerini okyp, şularyny tilawat edip, şoňa amal edip bir ýerde ybadat edip ýatyrdylar. Bul Hezreti Hadije razyýallahu taala anhanyň atasynyň doganynyň ogly bolýardy, adyna Kaýs we Waraka ibn Nawful diýerdi. We şu rakam ibadet edip munuň özi bir göşede gezip ýörýärdiler, köp ketdeken alymdy. Allahtanyň asmandan nazyl eden kitaplaryny Tawrat, Injil, Zabury okyntylar, mutaliýa edentiler, köp bir ketdeken danyşment we özi hem hile garrynty we hatda gözleriniň ýokarky kirpikleri aşak sallanyp, Gözleri garyp nabina bolup galanty we el we aýaklary hemme azalary zaýyf bolup, onuň özi turamana ýörimän, şu rakam bularynyň özi zaýyf bolup galanty diýer. We Hazreti Hadije razyýallahu taala anha owaldan özleri tizlik bilen şularyň ýanyna bardylar. We baryp aýtdylar ki, Eý meniň agamyň ogly, maňa Hazreti Jibrailden habar ber. Şul Jibrail nä rakam şekil suraty bar, nä rakamda bolmaly we kime gelmeli? Soň Waraka ibn Nawfy sorady ki, Bul zamany jahiliýetde, bul fitne we fasadyň öz uruja ýeten wagtda, tamamy merdimler Hudadan uzak bolup butperestlige mubtala bolan wagtda, Hazreti Jibrail sen näçe soruyorsuň? Onuň bilen seniň näme alaka we irtibatyň bar? Aýtdylar ki, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem meniň hemserim aýtýar ki, meniň ýanyma şu rakam bir zat geldi we onuň sypatlaryny, tertiplerini, şekillerini beýan edip berdi we ol men Hazreti Jibrail bolýan Allah Taala tarapdan saňa wahy alyp geldim diýip aýtýarmyşym diýdi. Wagty ki munuň sypatlaryny we şekli suratlaryny Hazreti Hadije radıyallahu taala anha beýan edenden soň Waraka ibni Nawfal aýtdy ki, Lein kunti saddaktani ennehu leýatihi namusu Isa. Aýtdy ki, eger sen şul nyşanalar ras aýtýan bolsaň, ol Hazreti Isaga wahyý alyp gelen namus ol Hazreti Jibrail ol diýdi, subhanallah diýip awazy beren. Onda Muhammede wahyý alyp gelipdir, Allah Taala tarapdan we ahyry paýgamberiň paýgamberlik beriljek wagty hem şu bilen gelen ol hakykat, ol haýsy bir hyýal däl, haýsy bir güman däl, haýsy bir şeýtan we jin däl. Eger şul aýdan alamaty nyşanlaryň çyn bolsa, onda hakykat Jibrailiň özi, ol birleku 24 müň paýgamber Allah Taala tarapdan wahyý alyp gelen paýgamberleriň hyzmatgary we Allah Taalanyň sefiri we namaýandasy diýip subhanallah diýip awazy berdi. Wagty ki şöyle diýenden soň Waraka ibn Nawfal aýtdy ki sen şol öz hemseriňe Muhammedi meniň ýanyma alyp gelgeniň, men özünden bir dakyk gepler sorap göreýin alamaty nyşanalaryny diýdi. Soň Hazreti Hadije razyýallahu taala anha pes tizlik bilen geldiler Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna we pygamberlerimiz turuzdylar we pygamberlerimize towella tesella berdiler. We aýtdylar ki, meniň agam size gelsin diýip aýtýar. Onuň özi asmany kitaplary bilýär. Onuň özi köp bir danyşmend, röwşen pikir, moýsefit. Şoňa barypdyr şul bolan wakyalary beýan edip berseňiz, olaryň özi hem size bir ýagşy meşwere berer we sizi taýyt eder, size tewella tesella berer. Onuň hem meşweresini alsaňyz ýagşy bolar diýip pygamberlerimize şöyle diýdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýallary bilen bile bardylar. Fantalakat bihi Hadijetu hatta atat bihi Warakata ibn Nawfil. Fes Hazreti Hadije radıyallahu ta'ala anha peygamberlerimizden alyp Waraka bin Nawfil'in ýanyna bardy. Ve huve ibnu ammi Hadije onuň özi peygamberlerimizin näme Hazreti Hadije radıyallahu ta'ala anhanyň atasynyň doganynyň perzendi bolýardy. Ve kana imra'an tanassara fil jahiliýe. Buhary şerifde rowaýat eden ki onuň özi zamany jahiliýetde wagty ki merdimler araplar butperestlige mubtala bolandan soň fitne we fasad olaryň içinde köpelenden soň olaryň özi araplaryň bu resmi rowaçlaryny goýup dini nasranyga dahyl bolan te Hazreti Isa aleyhissalatu vesselamyň dinine olaryň özi dahyl bolan te Ve kana yektubul kitabel arabiyye ve yektubu minel injil bil arabiyye ma şa'allahu en yektuba. Ki olarynyň özi ýazyp bilýärdiler. Arabyny başga zybana terjime edip bilýärdiler. Tawrat we Injili araby zybana terjime edip bilýärdiler. Olaryň özi kepdeken alymdy. We kana şeyhan kebira. Onuň özi has garryn moýsefitdi. Kad amiya we tahkyk onuň gözü nabina bolan garrylykdan ýaňa wagty ki Bul moýsefit danyşment alymyň ýanyna paýgamberlerimizi alyp bardylar aýallary Hazreti Hadije razyýallahu taala anha. We soň kalat Hadijetu ýebne ammi isma min ibni ahika. Hazreti Hadije razyýallahu taala aýtdylar, Eý agamyň ogly, eşidiň söz öz doganyňyzyň oglundan Muhammedden bolan wakyalary diýip şo diýdi. Kale Warakatu ýebne ahi maza tara? Soň Waraka ibn Nowfulyň özi sorady Pygamberlerimizden, Näme gördüň, eý Muhammet? Aýt hany gören zatlaryňy, alamaty-nyşanalaryny, sypat-u şekillerini maňa aýdyp ber, hany saňa näme göründi? Saň ýanyňa näme gelýär? Näme diýip aýtýar diýip pygamberlerimizden soradylar. Soň Fa ahbarahu an-nabiy sallallahu aleýhi we sellem Habara ma ra'a, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gören zatlarynyň habaryny olarga beýan edip berdiler ki, mana şu rakam men gary Hiradatam we bir nefer gelip men kaýlulada ýatan pillämde men ukudan oýatdy, tursam hiç kim ýok eken, Deşikden daşary çyksam, şul meýdanlykda bir kepdeken şekli suraty gördüm. Onuň şekli bir rakamty, suraty bir rakamty, ýüzi bir rakamty, gözi bir rakamty, saçlary bir rakamty we munça perleri bardy we munuň ketdeligi bir rakamty. Tamamy şekli suratlaryny aýdyp berdiler. Soň maňa salam berdi. Soň maňa aýtdy ki, sen Allah Tagalaň ahyry pygamberi we saňa Allah Tagala tarapdan wahyý alyp geldim, Kuran alyp geldim. Maňa mana şul aýatlary okyp berdi. Meni üç mertebe gysyp goýberdi. Tamamy bolan wakyalary batafsil Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Waraka ibn Nawfylga beýan etdi. Wagty ki muny beýan edenden soň, Fakala Warakatu, Haza namusullezî unzila ala Musa. Wa Waraka ibn Nawfal aýtdy ki, bul saňa gelen perişdäniň özi, ol namusy ki, ol nazyl edilipdi Allah Taala tarapdan Hazreti Musa aleyhissalatu vesselamga diýdi. Soň yzyndan aýtdylar ki, leýteni fiha jezaun, leýteni akunu hayyan. Zekara harfan, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو مخرجيهم قال ورقة عم لم يأتي رجل بما جئت به إلا هديا وإن يدركني يومك حيا أنصرك نصرا مؤزرا وصن ورقة ibn Nawfal muny eşidenden soň aýtdylar. Olar muňa aýtdylar ki, kaş ki men Şol şul wagtlarda juwan bolsamdy we kaşki men saňa şul paýgomberlik berlip, seniň mukabylyňa Allahtagalaň duşmanlary çykan pellasynda zinde bolsamdy, men senden difa ederdim. Seniň mukabylyňa bazy neferler çykarlar we seni weteniňden firar ederler, ata weteniňden çykaryp goýbararlar we seniň üstüňe anwa we aksam zulumlar ederler. Lekin bir daş depginiň Sen wakyýan Allah Taganyň hak pygamberi bolýarsyň diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge imanam getirdiler, beşaratam berdiler we pygamberlerimizge kömek etmekligiň wadasynam etdiler. Subhanallah diýiň owazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem heýran galdylar. Näme üçin ki pygamberlerimizi Mekge-i Mükerremäniň sagyr we kebir hemmesi ýagşy görýärdi. Baý we garyp, aýal we erkek hemmesi ýagşy görýärdiler. Hemmesi aýtýardylar ki, Muhammet emin diýerdiler. Muhammet ba sadakat diýerdiler. Muhammet ba ahlak diýerdiler. Pygamberlerimizi bir ýaramaz görýän adam ýokdy. Tamamy jawan we moýsefit aýal we erkek pygamberlerimize ehtiram etýärdiler. Wagty ki şunça muhabbet kowumyň ýüreklerinde bardy, pygamberlerimiz kiçijiklikden ta 40 ýaşa çenli bir adam bilen sene-mene aýdyşyp görmändiler. Bir adamy göz alyşyp görmändiler, bir adam bilen sögüşip ýa ýaka tutuşyp görmändiler. Pygamberlerimiz heýran galdylar ki, meni şunça ýagşy görýän kowumlar meniň mukabylyma turarmyka? Meni çykararmyka meni gyşlagymdan diýip pygamberlerimiz heýran galyp soradylar. Soň Waraka ibn Nawfal aýtdy ki, Naam, bele, sen wagtyky haky elan etseň, hak ajy diýdi. Bu çakaça sen öz günüňe gezip ýörsüň. Bu çakaça sen gün-güzeranyň bilen ýagşy döwi edip, Tijaratyň bilen, öz wezipäň bile gezip ýörsüň. Indi Hudaýtagalaň permanyny sen merdime ýetirmeli. Merdime namaz oky diýersiň, roza tut diýersiň, zekat ber diýersiň, haj et diýersiň, kumar oýnama, şerap içme, zina etme, fysk-u-fujurlyk etme, süýthorluk etme, ýaramaz işlerden gaýt diýersiň. Ana soň merdimiň saňa bedi geler diýdi. Subhanallah diýdi. Ha, bu çakaça öz günüňe gezip ýörsüň, indi sen Allah Tagalaň namaýandasy bolduň. Allah Tagalaň sefiri bolduň. Allah Tagalaň pygamberi. Paýgam ýetişdirýony bolduň, Allah Tagalaň emirlerini merdime ýetirersiň. Allah Tagalaň gaýt diýen zatlaryny merdime ýetirersiň. Soň seniň bilen merdim duşman bolar, ýaramaz adamlar diýdi. Zalym adamlar, hudanatars adamlar, amma ýagşy adamlar seni ýagşy görerler. Ýagşy adamlar senden difa ederler. Ýagşy adamlar seniň ýoluňda gan dökerler, jan bererler, fidakarlyk görkezerler, lekin ýaramaz adamlar seni ýaramaz görer diýdi. Bul syr saňa has däl, saňa tewella tesella berýärin diýdi, eý Muhammet diýdi. Hazreti Adam aleyhisselamdan tutup ta saňa gelinçän bir leku 24 müň paýgomber etdi. Her paýgomber gelip kowmuna dawat beren pillasynda içinden ýagşylary ýagşy gördüler, ýaramazlary, zalymlary, fasyklary, munafyk we betkarlary paýgomberiň mukabelasynda turdular we helagam boldular diýdi. Ha sen bigam bol, Göwnüňe gelmesin, hemme kowum meni ýagşy görer diýip ýagşy görmeýär hergiz diýdi. Ýaramaz adamlar seni ýaramaz görmeli. Senden şikaýat eder. Seniň götüňe dusiýe baglar. Seniň götüňe tawsiýe baglar. Saňa mejnun diýer, sahir diýer, jaduger diýer, diwana diýer we seniň Kuranyňa tawsiýe gurşar, şiir diýer, aýdym diýer seniň Kuranyňa, seniň mukabylyňa turar. Näme üçin ki sen ony dünýewi kemaýgerdinden gaýtarýarsyň, süýthorlukdan gaýtarýarsyň. Sen ony fysk-u-fujurlykdan gaýtarýarsyň, haýyşat-y nefsinden gaýtarýarsyň, ýagşy ýola tarap dawat berýärsiň, ony öz gününe goýmaýarsyň, şol jähetden seniň mukabylyňa ýaramaz adamlar turar diýdi. Allah nejat bersin, amin diýiň bawazy bilen. Ha, bir leku 24 müň paýgamberiň hylafyna hem ýaramaz adamlar turdy diýdi. Bul merdimiň adaty we sen her kança ýagşy paýgamber bolsaň seniň hylafyňa adam turarlar, amma kamýap bolup bilmezler, bigam bol diýdi. Nakam bolar özleri. Hem şenaniki Sofallay rahmetullahi aleyh aýtýar, Hudanyň sunaýdan gördün kereşme. Bir eski ýerden akdy ýaňy çeşme. Ani bendet geri aldy birew pil. Ani gark aýlady nagah gelip sil. Çeragyny ki hak ýandyrdy goýdy. Ani kim puf diýdi sakgaly köýdi. Subhanallah diýin dawat edin. Ha, Allah Taala kudret-i kamilesi bilen Bir köne ýerden iki o ýerden hala çenli Hazreti Ismail aleyhissalatu vesselamdan soň kança müň ýyl bolanty, hala o ýer könelip galan o ýerden çeşme akmanty. O ýerden Hudaý Taala kudraty kamilesi bilen bir çeşme akdyrdy. Kim? Aýdyň bawazy bilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir ketde çeşme bolup akyp gitdi. Hudanyň sun aýdan gördün kereşme, bir eski ýerden akdy ýaňy çeşme. Ani bendet geli aldy birew pil. Bul çeşmäni bentläýin, bula ha maňa nuks etjek ekeni. Meniň serdarlygyma, meniň moýsefitligime, meniň izzet-u abraýyma, meniň pişraftyma nuks etjek ekeni. Bu çakaça kelte ganatda biz oturýardyk. Indi bu paýgamberlige dawa edip bul oturmaly boldy. Mansaby çöke bul eýe boldy diýip seniň mukabylyňa çykarlar diýdi. Seniň mukabylyňa çykarlar. Ha, ani bendet geli aldy bir pil. Ony bend etmeklik üçin birnäçe nefer ykdam etdi Abu Jehl serkerdesisi. Abu Lehabam gapdalynda bardy, emeklisi bolýardy. Wa Lekin Sofallay rahmetullahi aleyh aýtýar, Ani gark aýlady nagah gelip sil. Naga bir leku 44 müň sahaba paýgamberiň yzyna düşdüler dänigim, muhalyfatçylyk edenleriniň boýnuny kesip, olaryny halak edip taşladylar. Subhanallah diýip awazy belent. Çeragyny ki hak ýandyrdy goýdy. Bul bir kaýda umumy. Her ýerde Allah Taala çyrasyny ýakmaly imtihan üçin. Milletiň imtihany üçin, kowumyň imtihany üçin çyrasyny ýakmaly. Bir çyrany ýakyp goýmaly. Ta ki bizler garaňkyda galypdyk, bizler görmändik. Bizler jehalatda galypdyk diýip, kyýamat güni aýtmasyn diýip, Allah Taala her ýerden bir çyrasyny ýakmaly. Çyra mana şul mesjid we medrese, ulama we tulaba Kur'an we hadisiň ders we tedrisi şul ketsekin çyra şul. Ha, Allah Taala öz kudreti kamilesi her kowmuň içinde ýakmaly muny. Lekin çaragyny ki Hak ýandyrdy goýdy, Ani kim puf diýdi, sakgaly köýdi. Muny biziň weliullamyz, Allah Taalanyň welisi, bizleriň syry tarykatymyz, bizleriň danyşment weliullamyz Sofallaýr rahmetullahi aleýh kança ýüz ýyl owwal aýdyp giden ki, Eý, kowumlarym, eý, milletlerim, Hudanyň ýakan çyrasyna pülemäňler, her kim puf diýse öz sakgaly köýmeli diýdi. Allah nejat bersin. Amin. Ani kim puf diýdi, sakgaly köýdi. Öz sakgaly köýer, özi nakam bolar. Ol kowumyň özi biabraý bolar, biizzet bolar ki Hudanyň ýakyp goýan çyrasyna pülese, öçürjek bolup. Şol jähetden her ýerdeki çyralar ýakylan, baýat ki onuň baýat tilini köpeltsek, baýat ki onuň siltesini belent etsek, baýat ki ondan difa etsek, baýat ki oňa til taşlasak, baýat ki oňa jannisarlyk we fidakarlyk etsek, baýat ki janymyzy, malymyzy, jowanlygymyzy Hudanyň ýakan çyrasy üçin bizler ondan difa etsek, oňa külegçi bolmasak hergiz sakin-akam bolmazmyz ýana. Allah Taala hemmelerimize çyragy Bul Hudanyň ýakan çyrasyna ýag taşlamaklyga, mundan difa etmeklige, munuň piltesini götermeklige, munuň şişesini artmaklyga bizlere towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýiň awazy bilen. Allah Taala Hudaý nakasta, Hudaý nakasta bizleriň ýüzlerimizden uzak etsin. Bizleri ol zalymyň jümlesine aýlandyrmasyn ki bizler bul şişäniň şişäni döwjek bolsak we bul çyranyň piltesini öçürjek bolsak, bul çyranyň ýagyny dökjek bolsak, Bul çyranyň bul ýanyp duran ýalkamyny öçürjek bolsak, Hany kim puf diýdi, sakgaly köýdi. Öz sakgalymyzy köýdürip, özlerimizi betnamlygu, halakatlygu derbederlige mubtala eden betnesipleriň jümlesinden bolmaýadyrys inşallah. Amin diýiň bu awazy belent. Allah Taala Kuran şerifde ki yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Ha, Tapylýar her ýerlerde ynsanlar ki, Allah Taalanyň ýakyp goýan çyrasyny öçürjek bolýarlar. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Wallahu mutimmu nurihi. Allah Taala öz ýakan çyrasyny özi göterýär diýýär subhanallah diýip awazy beren. A özi hifazat etýär, özi ikmalat etýär, özi hifazat etýär, özi difa etýär. Walau karihal müşrikun, walau karihal kafirun. Kafirler, müşrikler we olaryň hemkarlary egerçi muny halamasa hem Allah Taala ony hetmen difa we hifazat etýär diýýär. Şol jihetden hemmelerimiz destbe-dest bolup, sine-be-sine, şana-be-şana, bul mesjit kom, ol mesjit kom däl, belki tamamy ihata-i mantyka hemmämiz desti-jem'i müşterekan bul merkeziýetde ki Allah Taala çyrany ýakdy, bu ýerde ýüzha perzendi islam, We nownihalany yslamlar gije-u-gündiz Kuran we hadysdan ders alýarlar, mundan difa etmeli. Hudaý nahasta eger, ahýanan, haýsy bir adam galatlyk edip, bul müşkülata muwajeh bolasa kellesini açmaly, ki bu rakam Hudaý Taalanyň çyrasy bilen mukabele etmäli, ta ki nakamlyga muwajeh bolup, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mukabelasynda turup, nakam bolup giden insanlar şekilli bolamaly diýip ihtiýat etmeli. Ha, Waraka ibn Nowfal aýtdy ki, Garaň, bir leku 24 müň paýgambere tapyldy her wagtda öz zamanynda diýdi. Saňa hem tapylar eý Muhammet diýdi, lekin sabyr etginiň, lekin howsala etginiň, seňdil bolmagynyň, eger men şu pille zinde bolsam, häli saňa jihadyram elan bolar diýdi paýgamberlerimiz aýtdy ki, Leýteni akunu haýýa, Käşki men bir zinde bolsam diýdi pahyr. Käşki men şo wagtda bir jowan bolsam, te, men gylyç alyp elime seniň yzyňda durup difa ederdim diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň yzyndan hem aýtdylar, eger şu garry halatymda hem, eger men zinde galasam, Aýtdylar ki, Wa in yudrikni ýawmuka, eger meni şo günüň tapsa, şo günüň maňa nesip bolsa, haýýan zinde halatymda ansuruka nasran muazzara, saňa men her gança gowy senden difa ederin, saňa hemkarlyk ederin diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Aziz kowumlar, moýsefit bolsa, baýat Waraka ibn Nawfal şekilli moýsefit bolsa, garry halatynda 90-100 ýaşan, amma aýtdy, käşki men bir jowan bolsam, siziň yzyňyzda durup, Sizden difa etsem te, we size kawy-kawy difalar we hemkarlyklar etsem te, baýat ki, bizleriň kalbymyzda hem şolaryň yhlasy muhabbeti şekilli yhlas bolsa. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, bular soň birnäçe wagt ötmän wefat edip gitdiler, Pygamberlerimiziň ol wagtlaryna ýetişip bilmediler. Pygamberlerimiz aýtdylar ki, men düýşümde Waraka ibn Nawfaly gördüm, onuň özi jennetde ýaşyl käläni giýip hoş bolup otyr eken diýdiler. Näme üçin ki ol maňa iman getiripdi, eger men. Sizi şol kowumlaryňyz muhalyf bolan tyllasynda, şo tylla zynda bolasam size kömek ederin, hemkarlyk ederin, difa ederin diýip maňa wada berenti. Şol wagty tapyp bilmän olar wepat edip gitdi. Allah Taala onuň şol yhlasyna ýaraşa, şol aýdan gepine ýaraşa, şol meni tasdyk edenine ýaraşa şunça ýalkady ki, alaý jennetden jaý berdi diýdiler. Subhanallah diýiň wajyba. Ha. Kär etmän durup wada edenti Hudaý Taala şunça muňa mähribanlyk edip belent derejelerden jaý berdi. Baýat ki bizlerem aziz kowumlar öz paýgamberlerimiziň warysy ulamalar, tulabaýy kiramlar mesjid we medrese Kuran we hadysdan baýat ki difa etsek, baýat ki hemkarlyk etsek, Hudaý nakasa muhalyfatçylyk edip özlerimizi baý bermäli we her kança ehtiyat edeli, haýu hawas Dünýä we hirsi dünýä gidip ýene Hudaý nahasta bifikirlik edip aýandamyzy tarik-u garaňky edamaly aziz kowumlar, şol jähtden jowan-u moýsefit, baý-u garyp, aýal-u erkek, hemmeleriňizden bu addibana haýyş etýärin ki, Kuran-u hadysdan difa ediňler, mesjid-u medreseleriňizden difa ediňler. Kasam Allaha, minberi Resulullahda durup sizlerge wada berýärin ki, eger sizler Kuran we hadysdan difager bolup 100% fizat ihlasyňyz mesjid we medreselere köp bolsa, sizler dünýäde hem Allah Taala sizlere tazmiýe etýär kamýaplygyňyzy we ahyretde hem sizler kamýap. Hudaý nahasta ýa kablyn aýat şerifany eşitdiňiz, eger muhalyfatçylyk, eger muşkulat ijat bolsa, onda imkany bar ki Allah Taala bir kesdeken kahru gazabyna giriftar bolup, Tamamy milletiň içinde betnam bolup, derbeder we hatbeter bolmaklyga imkanaty bar. Şol jähetden Waraka ibn Nawfalyň bir gürrüňlerinden sabak almaly paýgamberlerimize aýdan gürrüňlerine we bizler hem paýgamberlerimiziň şol uswe-i hasenelerini we olaryň tabedarlarynyň, sahabalarynyň uswe-i hasenelerini amal etmekligi köşiş etmeli. We Wagtyky Waraka ibn Nawfal wafat eden tyllasynda Hatda hazine Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Pygamberlerimiz gaty dyk boldular diýdi ki meniň bir difagerim bular wafat edip gitdi kaşki munuň özi meniň wagtlarymda faaliýetiň wagtynda zinde bolsa diýip Pygamberlerimiz gaty dyk boldular. Soň Allah Taala düýşlerinde görkezdi ki Waraka ibn Nawfalyň özi Alaý jennetde ýaşyl käreleri geýip köp hoşluk zindelik edip otyr eken. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem soň Waraka ibn Nawfalyň ýanyna barandan soň Bularyň ýürekleri tasalla tapsa, owalam 100% fisat olaryň itminany bardy ki, Allah Taala tarapdan gelen perişdäniň özi barhak maňa hakykat paýgamberlik berildi, lekin tesella üçin, taýid üçin Waraka ibn Nawfalyň ýanyna barypdy. Wagty ki soň ondan soň ýagny bir başga bir abyt bardy, Addas diýen abyt, onuň ýanyna hem bardylar. Olam paýgamberligiň alamaty nyşanlaryny eşidip taýid etdiler. Iki kesdeken alym Moýsefidiň taýydy bilen Pygamberlerimiziň rysalaty sabyt bolup, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň pygamberligi elan boldy. Bu soň birnäçe ýyllap wahiý bent boldy. Ta ki pygamberlerimiziň şowky has zyýat bolar ýanak, takryban iki ýarym ýyl ýa üç ýyllap wahiý gelmäni goýdy. Amma Hazreti Jibril salatu wessalam käpillä-käpillä gelip görnüp salam berip gitýärdi. We soň iki ýarym ýyl ýa üç ýyldan soň gaýtabaşdan soň Kurany Şerifiň özi tefsiri nazyl bolup, Pygamberlerimiz faaliýetini, dawatyny alaniýe şuru etdi. Bahaýr inşallah ony aýanda mejlislerde beýan eder.